Türkmen halkynyň taryhynyň dowamyna dünýä medeniýetiniň ösüşine goşan münasip goşandynyň aýdyň nişanyny özüne jemleýän muzeýde geçirilen maksatda türkmen halkynyň taryhynyň durly döwürlerine döreden milli gymmatlyklary olaryň türki dilli halklaryň öýdary gatnaşyklaryny işleňleşdirmekdäki ähmiýeti bilen baglanşykly meseleleri garaldy. Türkmenistanyň we türkmen halkynyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň hormatyna geçirilýän dawranyň köp ugly häsiýeti eýe bolmagy, bu çärelerin tutuş dewletiň ýurtlarynyň arasyna hakykatynyşyklaryň ösdirilmegine möhüm orna eýelýäniniň nowatdaky tutnamasydyr. Masatyň dowamyna çykyş edenler türkmen topragyna bildirilen mihmansyýarlyk hemde meýilleşdirilen çärelerin ýokary guramaçylyk derejeleriniň üpjün edilýäni üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we Arkadary Gahrman Serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Belen şäli häzirki döwürde müze işiniň ähmiýeti ýokarlanýar. Munyň özi halklaryň taryhy durmuşynyň, däp desturlaryň we meşhur bolan hünärläriniň ilmi sahasy öwrenilmeginiň baş şertini emele getirýär. Türkmenistanyň gözel künjegine Milli Akbuğday Muzeýiniň döredilmegi, bu ýerde taryhda ilkinji ekrançylyk medeniýetiniň dörenliginiň ikrarnamasydyr. Tarihi maglumatlardan belli bolýar. 100 ýyl mundan ozal Türkmenistanyň çägine geçirilen gazu agtarş işleriniň netijesinde göze çykarylan maglumatlar ýurdumynyň Akbuğdaýyň gadymy mekanyny tasdiq etdi. Şeýleden masatatnyjylar taryh asyrlaryň jümmüşine uzap gidýän we dünýä medeniýetiniň ösüşine münasip goşan türkmen halkynyň taryhyna degişli halkara dawralaryna gatnaşmagyň özleri üçin beýik mertebedigini bellediler we medeni hyzmatdaşlygyň hemme taraplaryň ösdürmek uğruna birlikdäki tagallalaryny gaýgarmajakdyklaryny ananyrdylar. Sonra dawral masatatnyjylar Seyit Jamalettin taryhy ýadygarlygyna bolup türkmen halkynyň binägärliginiň ajaýyp nusgasyny öwrülen imaratyň öýelboşly aýratynlyklaryny sinlediler. Şeýle-de olar öýler üçin taýýarlanan medeni maksatnamanyň köp ugly häsiýeti eýe bolanlygyny belläp, munyň üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza we Arkadary Gahrman Serdarymyza hoşallyk bildirdiler. Mihmanlar taryhy ýadygarlygyň öýelboşly binägärlik çözgüdi esasyna gurulandy. Oň dünýäniň binägärlik giňişliginden nutgalyk derejesini aýratyn noktadylar we bu ýadygarlygyň öýellerine ýatdan çykmajak täsirleri galdyranlygyny aýratyn bellediler.